Samalyot bolsun, parahat bolsun, şu tarafa ýören zat gitýär diýe. Durawurmyn. Bermuda uçurşlu arada urlaşmadyga. Ol nirede? Kartada Amerikan sal tarapynda, Atlantik ummanyň içinde Bermuda adasy, Miami şäheri, biram Puerto Rico'nyň arasynda şu uçurşluk ýer aýdylýar. Bärde köp ýyllar bäri üýtgeşik bir zatlar bolup geçýär diýe. Birde ulul gemiler gitýär diýe. Birde samalyotlarym yer bilen aratnaşy ýitirip, özlerinden habar ýok diýe. Ana şoň üçin hem alymlaryň bir näçe çaklamalar bar. Bir aýtda adam uğurlayan uçan tarelkalar var diye. Bada her yerde ulal olmadyklar. Başka planetda uçan adamlaryň bärik gelip Gonyan suwatly gizliň bazasynyň bardygyny ananyp görenler var diye. Şolaram gemileri, samolyotlary näwelli tehnologiýa kömegi bilen suwna şaňa alyp gidip adamlary öwrenýärler diye. Ýene bir aýtda rowayatlardaky bir wagt suwa gark bolup ýiten Atlantida şäheri şo taýlarda bolmaly. Özüne çekici güýçli energiýanyň üstü bilen şoň üstünden geçen demir dümür jisimlerem özüne sorup alýar-da. Başga dünýäden ýa başga ýerden çykarýar diýerler. Näil wallahi 4 turjam bir ýylan bolmay. Inni hakyky sabrymyan alymlar näme diýe. Hakykat bärde iki sanniýe. Yaramaz howa, biram adamdadyň öz ýalňyşlyklary esasynda sistemada näsazlyklaň döreme bilen şol betbaçylyklar bolýar diýe. Bu arada sen näme aýdarsyň? Öz pikirini kommentariýada belle.